Salam hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepden siyasi wakalar bilen göni bağlanşykly boljak. O nähili wakalar, onu hem maňyzy bilýäňiz, geçen hepde Türkmenistanyny olar hökümetin ýa-da Gurbangulyň aglan eden garaşdyrlyk bayramy bellenýär. Ya bellenip geçti. Birisimiz ýaly tarihte garaşdyrlygyň kabul edilen güni 27 oktyabr 1991-nji ýyl. Gurbanguly bilmedim haýsy akly gollyk edip ýa öz göwnüň näkisini isläpme ýa bilmedim başga sebeplere göre 27 oktyabr alyp 27 sentýabra geçirdi. 4-5 ýyl bäri Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni 27 oktyabryda da 27 sentýabrda belli. Bilim sol geçen ýylkylary ýaly üýtgeşik zat ýok. Ağız dolup gürlerlik istat ýok. Sol öňküje alaja mulaja goşun. Sol öňküje paratlar, sol öňkü öwlükler, el çarpışmalar, gül goýmalar bollugy oturdy. Şo bilen garaşdyrlyk bayramy sowuldy. Ýöne şu bayramçylyk diýip goşadyrnak için geçirýän çärelerini halky ertmän, halkyň daşyny ýa halkyň gorkusyny öz başdak bir kizijek çäre edip geçirdiler. Sebäp şu çäre taýýarlyk bir ay öňünden görülip başlandy. Ol hem bu çäre görüp başlananda Aşgabatda beýleki welaýatlardan adamlar gelmeli däl edildi. Beýleki welaýatlaryň öz içinde de adamlar hereket etmeliler, üýüşmeliler, ýygnaşmalylar, bazarlar ýapyldy. Aýgara şu milletiň üýşäjek ýerleri gadagan edildi kabir ýerlerde gelen maglumata göre toýlar geçirmeler edilipdirler şo günlerde. Şo näme üçin beýdi? Halkyň gorkusy bolansaň edýärler. Şol bayramçylygyň özüne dolanyp geleliň. 27-nji sentýabrda geçirýärler olaýan bir kanun bolýar. Şol şu geçirilen soňky şolaň uly şowhuny ýa-da barasy näme ýa kim bilen baglanşykly. Şu Gurbangulyň dogmasyny şol wezipede tasdiklamak üçin ýa halkyň gözüniň öňüne ine şu prezident diýdirmek üçin geçirilen ýeketek çäre sebebi ýeketek başga oňa sebäp ýok. Olam gelip ine ýanky sömelip duran agaç ýaly bolup elin beýden bollugy oturdy. Bir gara söýmez, garantky ýalyk bolupdy, bir çetde ýeközi bütün halkam öňünde maýmun bolup tansaýny. Adaty ýagdy, ozal atasynyň öňünde, innem oglunyň öňünde. Türkmenistany üýtgen zat ýok. Bir siyasi tarapdan üýtgen zat bar bolsa, ozal Türkmen halky bir prezident bolan bolsa, inne goşa prezident döwleti dolandyrýar. Atasy hem ogly gezekleşip Türkmenistany dolandyrýar. Näme üçin şunu häzir men subutnama getirip beren. Şol bayrama dolanyp gelýär. Seredin. Ozal döwlet propagandasy 92-nji ýyldan soňra eglan eden zady garaşdyrlygy bize beýik türkmen maşyny Niyaz alyp berdi. Sağ bolsun Taňry ýalkasyn munyň peýgamber derejesine ýetirdiler. Muňa guru bilen ýadygarlyklarını gurdular. Şäherlere ýanky etraplara, kalhollara aýkara ady da kılmadyk ýeri ýok, ýa dikilmedik ýadygarlygy ýok. Hemme şol garaşdyrlyk ýemezini, jarnamasyny Niýazyň adyna baglaşdyrdy. Ýöne aýdylmazat men ozalyň bir näçe gede gaýtdym, ýene bir gedek myktab aýdym. Niýazyň şol garaşdyrlyk jarnamasyny eden ýekeci de işi ýok, ýa-da ýeke setirem ýok. Onu Türkmenistanyň parlamentiniň agzalary, ýa-da deputatlar öz boýnuna alyp ýazan jarnamasy. Näme üçin? Öz boýnuna. Sebäp o dowr SSR bardy, ýykyljakmy, ýykıljak gelmi, erti ýene de dikeljekmi, dikelse 37-nji ýyl gaýdyp gelmezmi? Gaýdyp gelse diýmek şol adamlar tutulup atylmazmy? Atyljagym görnüpdir. Sebäp ol Türkmenistanyň öňkü konstitusiýasynyň görkezilişi ýaly SSR ýa Türkmenistan SSR diýilen ýazyny aýyrdyk.
Şu garaşdyrlyk diýip ýylan eden döwletimizi ýygyna ýene de Moskwa gaýtar barsa diýmek, şu karar kabul eden adamlaryň hemmesi atylaýmaly ýa ýok edilmeli. Onun üçin ol öljek ýerine niýazyp barjakmy? Ýok elbetde. Şonuň üçin şol garaşdyrlyk jarnamany ine parlamentiň deputatlary kabul etdiler. Inni bolýa Niýazowyň adyna ýazdylar. 90-njy ýyldan ta 2006-njy ýyla çelli 14 ýyllap hemme garaşdyrlygym, ýa-ni beýtaraplygym, türkmeniň altyn atyrynym, täze obasynym, Mercedesinim, gölel sogurunam, mugut gaz, tok, gar dünýede bir zat azatyň hemme Niýazowyň adyna ýazdylar. Ene Niýaz amanadan tapşyrdy boly. Hanım bilen enne Türkmen başyzy, hanım bilen kasam içip ant içip awyyalan adamlar. Hanımynyň ady, hanım muňa goýulýan hormat. Ene ýarky geçen parada seredim. Eger garaşdyrlyk bayramy bolýan bolsa, olaň öz şol ýöreden ýarky 16 ýyllap ýöreden, 14 ýyllap ýöreden, 15 ýyllap ýöreden ýemesi bar siýasaty Niýaz bolýança. In hemme adam göz başynda duran şol adam garaşdyrlyga alyp beren şol adam. Hani şol adam ýatlanymy? Şol adamyň ýadygarlygyny akdyp ýekaza desse gül goýulmy? Ya şoňa baryp başagan adam boldumy? Prezidentinden maslap şoň öňünde ýanky tantoýun alyp beren maýmunlardan çertisi haýsy biri bardy? Hiç kim. Onda diýmek şol bular aňyrkyňym öýredip beren siýasaty ýalan Niýazowyň we şoňa el çarpyp elini oşap beren adamlaram şo beren kasamy ýalan bolup çykýan. Ene bizde ýalançylygyň ýurdunda ýaşap ýalany salgymy ylgap beren halk bolýar. Ýok beýle däl bolsa aýdym watandaşlar, hany onu? Hany Niýazow? Hany antyçyp awyalanyň onu kasam içilen ene şu nesiller ene şu kıyaslaryň en atasy. Hani senin kasam içen adamyda goýulýan hormat? Ýok. Şol elinden oşap beren adamym hany gurban gullun hemmäňiz bilýän. Olam Niýazowy öldürüp ornuna geçdi. Olam belli fakt. Oğlum men ýadadım diýip ýalan sözler, oğlunam gaptalyny getirip o gezekli gezegini Türkmenistan dolandyrýarlar. Atasynyň keypi ýok wagty oğlu gelýär, oğlunyň keypi ýok wagty atasy gelýär. Köşke. Bir hemmes klady hususlaşdyrdylar, öz şahsy mellegine urdular Türkmenistan birde bir. Halk bilse de bilmezlige salyp ber. Bilmeýänleriň badyr bolýan köpüsi düşünýär. Ilatyň. Ýöne şonda da ene namard olam sağcı olam deyip ene garada ýaty maňa degi mesele boldy. Ene şon çyňam şu güne düşdük. Inni şol ýadygarlygy ene gelip baş eýýärler, pette gül goýýarlar. Ene bir göňmörämel zat men düşüngen näçin ene şol garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllygy diýip uly takyrdy bilen getirip şo tak gül goýup baş eýýärler. Ene şo garaşdyrlygy kim kabul etdi? 175 tane deputat kabul etdi. Garaşdyrlyk jarnamasyny kim ýazdy? Ine şol ýazylan 19 sany şol madda ikisi deputat Halmurat Söýünow mene ýem näçe gezip aýtdym bu barada. Diýmek, olar gelip şo garaşdyrlyk bayram diýip ine gül künşeri bardy. Gül goýýarlar şo taýda. Diýmek, şo garaşdyrlyk jarnamasyny ýazan adamam men biri. Diýmek, gülü men hatyrama goýýarlar, men hormatyma goýýarlar. Ya şo ýadygarlygyny aýak tapyrdadyp, şo jarnamany ýazan ýa kabul eden deputatlar şoň içinde maňa da näsila berdi bolýardy. Başgaça nädip düşünmer bular? Ýöne, maňa şolar ýaly hormat gerekmi? Biz o zatlary hökümet üçin ýa Niýazow üçin, ýa Töwere üçin kabul edem da, halkymyz üçin kabul etdim. Garaşdyrlygy. Ýöne, şagallara şammaly. Ol garaşdyrlyk diýilende. Täp halk eýe çykmady öz garaşdyrlygyny, öz azatlygyny. Täp ne gana kulüp gazanly ol halk tarapyndan, ne de derde kulüp gazanly. Yani adamlar bugun öýüne akşam ýatdylar, SSR'ň pasporty bilen ertirem turdular, ine biz
garaşdy Türkmenistan. Näme garaşdy? Kimden garaşdy? Şu zatlaryň üstüne ne işlän adam boly, ne oýlanan, ne pikirlenen. Ne şey diyor mene? Bütün halk bolup ne çukurun düýbüne düşdik şu. Indi oğlu beýtdi. Indi garaşdylyk bayramy. Dilinne ağzyny sena adyp niýasyň elinden oňşap beren Gurbanyňly nerede garaşdylyk bayramyny? Seni urat ütgetdiňe. Bir 27 oktyabr, 27 sentýabr geçirdim. Diýmek, şoň sebäpkär sen bolsaň, şo senin başyna da, göz başyna da sen durmaly. Näme üçin gelip beýleki ministrler ya meclisiň başlyklary ya agzalary bilen deň hatarda gelip baş eýmedin garaşdylyk ýadygarlygyna? Diýmek, taňa Gurbanyň olum gerek gal bolup çykýar. Gurbanyň näme diýär? Ogluny goýýar. Oğluna da gelip ol başagmalla gölü goýandan soň oglu minberde durdy. Ondan atasy aşakdan oğluna başagyp Tanrı ýarkasyna aýtdy. Ondan ümmeter gülkürsü boljakdy. Şoň üçin bunyň oýlap tapandady. Gurbanyň şo güllerde Ýaponiýa sapar edýär, ziyaret edýär, aýat bermäge edýär. Nähili sen hemme jigim gelişip dur. Ene şo Ýaponiýa öňkü Premier Minister Abe Shinzo atır bölümlerinden soň mesela patasy berilýär o taýda Ýaponlar bir günne jalyan däl bolmaz şemelle ya matamyny şunça güne çekýän bolmaly ya aýy. Ene Gurbanyň şo tak aýalyny gapdaryny alyp aýat bermäge etdi watandaşlar. Ýurdun içinde de ene garaşdylyk bayramy. Ona garaşdylyk bayramy gerek gal. Ogluny gowşurdy, bollyny garaşdy, oglu halkdan. Bardy näme etdi? Ene dadu bidat ene dogany ölenýäli, atasy ölenýäli, ýüzüni müzdürdüp, kuşardyp, öňüne çykan Ýapony ene öz gynanjyny bildirip, ene däli porhan bolup bolmajasy bolup. Ol bilen dowuşdy, premier minister bilen dowuşdy, Abe Shinzo aýal bilen dowuşdy, baryp olan mescidine ene ýanky janazasyna gatnaşdy diýip aýtsagam bolýar. Soňra işe ura adamlar bilen dowuşdy Ýaponiýa. Birinjiden ol Abe Shinzo sen dowasyn bolanda da ben şey diýip alaýyn, şonu dowasy diýip hasap edin. Ol bir aýratyn, döwletiň aýratyn, diniň wekili, milletiň wekili aýratyn. Sen o taýda ol Kur'an okap aýat çykarýar, ol näme musulman ben nesäle? Hem ýurdun içinde şoň ýaly etip sadaka berip mollalaryny, ýa-ni bilime aýsy dogan okatdylar. Innem Ýaponiýa bar, ine men şonu şeýtdim, ine şonuň ýaly beýik adamdy diýip bir daryň boynu vurup göz ýaş dökýär Gurbanyny. Şunu ýalanma, ine ýalar watandaşlar. Näme üçin? Indi şo taýda duşukla görnýär, işe ura adamlar bilen gepleşikler geçirýär. Ay ine bar, ine Türkmenistana gelin, ine onu berjek, mını etjek, näme hyzmat bolsa senin hyzmatyňyza taýýar. Sebäp dünýäde ýeke daşary döwlet, şol özüni tutan ýa gurup bir döwletiň bir şoňa elini uzatyp salanlaşan Ýaponlar başga hiç kim ýok. Ýöne Ýapon milletem samsykda watandaşlar. Dogry düşün. Ýaponiýada öňüm hana nähili baýsam bolsa, gereginden artyk 2-3 öňdirilýär. Dürli tehnika, awtomobilmi, ýankymy, ekskavatormy, buldozermy, kompýutermi, telewizormy, adyny agdan zadyň şo taýda öňüpdir. Orada bazar ýok ýerleşdirmäge Ýaponlarda. Bilen getirin maňa satyn diýär. Ine bazar Ýaponlara bazar bolsa bolýar, hany o taýda bir zawody ýa beýleki gurup berdi ýa islenik tehnologiýany ornaşdyrsalar, şoň o tehnologiýanyň ýerine soň ýöretmeli. Türkmen ýöretjek o tehnologiýany. Men welne bersen ertide bilmezmi? Ol elektronika bilen bagly enjamlar.
Demek Qur'anım yaparlar, Yörediyanım yaparlar, demek girdecin epesi bölüğünü alyanım yine de yaparlar böyle. Yine sana düşün. Ne için yaparlar katnaşmasın. Olur sereden aksen diktatör mü beylik mi? Olur dine girdeci gerek. Olur öz halkını eklemeli. Sebep Japonya'nın teritoriyası giyecek günü yer sarsıp dur. Yer titreme o tayda bir günü 20-30 yılda gelmeli. Onun öz yıkkınçılığı var, nämesi var, beylekisi var, o çıktıcısı katıkan, demek yaparlar. İslenlik adam, islenlik devlet bilen işleşip bili. Eğer halk çıdayan olsa, halk götürýän bolsa, näme üçin biz olar bilen işleşmeli däl diýen ene prinsipleri var yaparlar. Indi bilim ayağını süýräp şo takbar. Ağzına geleni samra woti. Indi ştaýda ýürüýdik sorap çykýar. Vatandaşlar. Indi halk maslahatynyň başlygy diýildi, goşadyrnak üçin näkanda. Döwletiň, hökümetiniň işini Ýaponiýada ýöredip bilermi? Ya hökümetin etmeli işini öz diline getirip yaparlar bilen şertname bağlaşıp bilermi? Ya gepleşe girip bilermi? Şu iktisadi meseleler boýunça. Yoga on eýelýän wezipesi ene geňiş we maslahat. Onun kim bilen etmeli? Halk bilen etmeli. Halk maslahaty bolýan bolsa halk bilen etmeli. Deputatlar öz iş bilen ol halk bilen geňeş etmeli. Şol saýlanan 56 adamsy bilen halkyň içine gidip her gün bir etrapda adamlar bilen duşup şolun hali adaýyny öwrenip soňra parlamente ýetirip parlamentden soňra parlamentin kararly hökümetiň boýuna dakmaly şol işler etmeli. Haýsy bir edildi şol işler? Goloyuna varylmy soňky 30 ýylda halkyň aladasy bilen ýeke kanun ýazyldymy? Ýok. Enne barıp ol otayda käkelep ene welilik satyp otyra ay ene eýtmeli, muny beýtmeli, gelin bizine gol çekýät näme diýdi. O nämen görkedi? O ogulunyň hiç kimdigini görkedi. O näsa çağany getirip öz orunyna oturtdy. Özü men sagadan däl bol. Ýöne çağasyny şol görýän öz kolegasynyň gorkup tiskinip durýar. Gözüne ýüzüne seredende on bir dokuzdylyk däli görünip durýar. Ana Putin'in ýanyna barny el aýagy titrep o kamal kagızlaryny mana elinden açyp pytrady boty. Ondan o näme döwlet ýol başçysy bolýar. On bir ilk başda bir psikiatrik ömeden doktorluğun barlığından geçirmeli, sağlığına seretmeli. Atasının oğlunun. O ne için yordu tentekler dolandırıyor bağışlanmak. Inni, görüyorum, Sotayda Kurbanoglu gepleşikler kurunuyor. Biznesmenler bilen duşuşya, yaparlan biznesmenlerin baş on sansını getiriptirler. Ondan sonra 2 tane Türk'ün var. Türk'ün esasısı yine Ahmet Çalık. Yine çıktı Ştay'dan Ahmet Çalık. Kim oradan röydüğünüz Japonya'da şun saparını, şunun duşuşuklarını, Japonya'nın getirilen biznesmenleri, üyelerinin teklifini, yine böyle kaptanı yine bir Türk var. Yine Japonya'da Türkmenistan'ın baylığı paylaşılıyor vatandaşlar. Onu kurban etmeli mi? Yok. Onu onun vazifesini ya kursesini saklayıp oturan oğul etmeli. Ne için bunlar Türkmenistan'a gelip şu tayda mesela Maydeli Serdar Berdi Muhammed bilen dostuşmadılar? Sebebi neydi? Sebebi düşnükli. O iki sözün başını çatıp bilene. O dostuşta görkezmeliler. Adamla bile näme gepleýän. Oluma yok bu çağda. Ene Karabasanyalı öz kolegasından teskinipdi. Inni atasy Japonya'da Ahmet Çalık'ın kurunan ene yankı şu davaralary hemmejin şoň elinden çıkan hawa bilen ene ştaýdan aýarlan süýrenip barp hawa şo taýda ýaz seremoniýasyna gatnaşýar. Men pikir etdim bir şo Abosinziň ýerine ölüp ýa gapdalyny ýataýjak bolýar gurban bolyň daşyndan serediýän bir kökönek bolup duruşyny görüp. Başga döwletleriň prezidentlerimi ýa-ni parlament ýol başçylarymy hiç edip gören adam gördüňizmi? Ýok.
Gelen bolsalar, şu yani dip misiya ya da diplomatik misiyalar gelip öz gynanjyny bildirip başyna çykyp gider. Yok bu geçenin ýeňinden ýapyşyp, ay ine men dostum, ay öllü dadı bidat, men o taýda sadaka berdim. Ay men bu taýda beýtdim. Men häzirim aglap gelip şu matam tutup otyr şu näçeldi. Ýa-hil düşünmel bunu. Men bilemek ýaparlar näde şundan dinini. İyiden uğradan, yön uğradı peydalini, bir toparını, yankı, kanunlan, yankı, bir nas palaları olacak istiler. Onu vurunanı, meni Ahmet Çalık. Ahmet Çalık'ın näme şu tayda näme için gurnap bereni düşünýän bolsaňyz, onu näme için Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkmenistany wiza düzgünni, yankı bez wizasy düzgünni ýatyranyny düşünseniz gerek. Hemmecik zatları gurnap beren Ahmet Çalık. Kurban olayım ýanyna. Halk vizadan dinni, vizasy girip bilenek, vizasy çykyp bilenek Türkiye. Bolu guturdy, olar man Japonya'da öz keypini Türkmenistanyň baýlygyny ana çepesaga paýlap dur. Yani şu bolup duran dälhanan görüp meni ortadan bir sözü vardı. Japonlar bilen kışı bağlı yankı anekdotda da hatta bir zat dedi. Japonomat dedi. Yine kurban olayım bolup berse Japonomat. Hani diplomati? Hani bir devletin derecesi? Ya şonu götürýän, şoň döwlet libasyny giyen adam özüni alyp barşyna teredimi taýdy? Güljakmy siz, ağlajakmy? Geçen hepden esasy masgaraçylykly wakasy şol. Ay diýene bizde 1500 adama diýene garaşdyrlyk bayramy sebäpli o Türkmenistanyň grazdanlygyny berdi diýen. Olar raýatlygyny kemine düşünür waýta raýat sözüniň goýulmagyny berýän. Men ozaly men mudam grazdanlar diýen. Kim şolar? Ýene bir gezek hetçiklep soraýan. Ol döwletiň grazdanlygy berilen adamlaryň kimdigini bilmäge halkymyzyň dolu haky we hukugy var. Gazetde çykaryn. Birinciden ta 1500 ýylynja adam açeldi. Kim olar? Erkegi aýal. Ozal niran grazdanlygy, grazdanlygy ýok adamlar diýer. Adam haýsam bolsa 1500 adam haýsam bolsa bir döwletde dogandyr. Demek şu dogan döwletiniň göbek gandaman ýeriniň olar grazdanyny eýýän doganynyň haky var. Doguş hagy var. Kim şolar? Näme şolat bar diýişler daýdylar. Ondan için 1500 adam bolýan bolsa bir toppak adam telewizionyda görkede galan hani. Demek ýalan bilen propaganda. Şol Serdar Bermuhammedow geldi, ay adamlara grazdanlyk berdi, nimetdi. Hey heywan, bagyşlaň men şey diýmeli bolýan. Watandaşlar, sen ýurdun daşynaky 1,5 milyon Türkmeniň we Türkmenistanyň grazdanlaryny bir ýygyna olary eýelik et. Sen ne diýeresini, ne ölesini howaslar çykdyňy. Bir ýerden tapyp 1500 adama biz grazdanlyk berdik diýip. O 1,5 milyon Türkmenistanyň grazdanlary hani ýurdun daşyny ejir çekip otyr. Nähil düşünmeli, onsoň bir dälhana däli näme bi? Siyasatmy? Döwlet barmy, hökümet barmy? Ýok. Konstitusiýa işleýärmi? Ýok. Garaşdyrlygyň ýoklugyny men aýdyp berdim. Eger şo bar bolsa onda diýmek, şo gülleselerim, şo baş egmelerim maňa degişli. Kurban olady däl, ogluny da däl, jarnamanyň 2 maddasy menki. Ýene bir gede gaýdy. Ölýänem bolsalar asylyp şolar. Halmyra söýnünk. On tarih görkedir. Wagty gelir. Ýöne men diýjek bolýan adam, şular 31 ýyllap halk oýnap gelýärler garaşdyrlygyň ady bilen. Watandaşlar düşünäýin indi. Ýok şol garaşdyrlyk. Şol bir taraplygam ýok. Ol sırtyny kime diýip, nädip günni görjegin bilen olar. Näde sen onuň bir tarap bolýar. Özüne hormat goýan, jelebem şol işe diýenler.
şulaň edip beren oýnuny. Döwletiň baýlygyny watandaşlar artygyň harmanyna dönürdiler. Ýene de honnun märsi bolup kom edip gürlän bolýarlar. Ay biz eýle de biz beýle. Hany göreli. Endi siziň eýläňiz beýläňiz gutaraydy. Sen sırt dirä oturanyňyzam ene basym ene syýasy sahnadan düşýär. Durmuş bilen hoşlaşar. Onun nira diýerjek ýa kime diýerjek sırtyny. Hany göreli. Şu türkmen nilen hal ýeke gedek ayaga galsa şu 31 ýyllap çeken derdini sizden edil 5 umnudyň dowamyna çykarar. Ýöne ol diňe siz bilen çäklenmez diýip pikir edýän ol bir eline yaragalandan soň ýa bir gan görenden soň türkmen öýüne girjek adam millet däl. Ata baba aňyrsy şeýle. Ýöne basyp 140 ýylly milleti sanyny çykardym diýendiler. Beýle däl. Hany görkezip otur. Soňky 3-4 ýylyň içinde tuweleme el kömelek öğrenýär, ýaz kömelek ýalyny ýaşlar çykyp urady orta. Alar öz eline. Öz döwletinim, öz häkimetinim, öz hökümetiniň özleri dolandyrar. Boljagy şodur. Taýýarlany berin. Hawa. Eden jenaýatyňyz üçin jogap bermeli günüňizde. Hiç biriniz sıpmarsyňyz. Ýeriň teýine girseňiz aýtala baýdy. Guluňyzdan çekip çykarar. Getirer halkyň öňüne. Goýansaň suut kesiplesin. Size näme jaza bermeli. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Lustrasiýada bolar. KGB arhivlere açylar. Men bilýän siziň nämeden kimden gorkýarlygyňyz şu meselelerde. Dogry diýeniň gorky berin. Geler siziň hem hasaplaşyp görün. Türkmeniň bir sözi bar. Kasas kıyamata galmaz diýip. Galmaz şol kıyamat. Garaşylar. Ýöne o siziň şu mahal oýnap beren oýlaryňyz, gurnaýan spektakllarny ol jan howluny urunýan. Ýöne siziň hem tepediňiz okarly. Sadece wagt galdy. O diýmek bu halka bilmedim ýokardan mı emir geldi ya aşakdan ya goňşy döwletlerden ya dünýädäki siýasatdan türkmen alynan ak gün dogjagy meňdi. Şolam bolar diýen meni ulukan umyt bar. Önamam var, umytlar, önam var. Bolar hökmen. Eneme ştaýda şol geçen hepden wakalarny jemlemekçi bolýan watandaşlar görmedikleri var bolsa seredin hany 3 güllap garaşdyrlyk bayram diýip bir Türkmenistan topragy torj etdiler. Aly tozan Tanzaniýa. Göpürdi, tapardy, öwha öwlüp, ay näme. Hay oturun. Ýedi berin öwü. Sanalygyny dolandyrsyn. Näme şonu aýtjak bolýar. Bor watandaşlar, hemmäniň öýüňize saglyk, indiki ýepleşikler içeri sag oturun.